Baksağa bir aýdym aýdyp beräňiz-de. O. Gereňiz aýdym bolsun ýigitler, aýdym aýdyp bermäne gelipdi. Gayret et. Hadi. Akşim. Mahmul oğadın Türkmen toylarının şayadı olsun. Ay berekella, ay sağ ol. Basa.
kıyın görmeseniz da yan kaydım, kovaydım da. Kovaydım ha. Kovaydım yönü kogu yerine yetirsen ogda. Kogu yerine yetirdim, Şoň kovaydım. için kogu oluyor. Owo. Ne şu yan kovaydım bana. Owo. Epenlaga öýüňiz da maýtaýyn da şoňa. Ha. Şu yan kovaydım, kıyın görmeseniz şu men kolaydım da şu Ay bassa da. Epinna. Ha. Wa bu ýigidin adı näme? Bun wara, da bamın. Ha. Yönü wara bir rakamma men kvolaysın. Ha. Skogja görünce rahatlarına men kolaydın niye yadawy? Hawa. Ama Ama bilemek koli häzir özünde adam Onda yoktur. gelin onu yan kaydımı şuna bereli şolaydın fin kolaydın onu. Yo men kiborsun ýöne beýtime men öz atym mara. Ne adın? Atym ma men. Adın ayda. Adın aytda ho. Kullu atym ma men. Hani? Näme? Böri. Ay tu Ay öyle. tuğleme. O böri. Sen adın böre mi? Owo. Onda epinna şolaydın man börün kolsun. Hawa. Ay sawal Ay asa. sen kvolaydın. Epenlaga. Inni dagasman. Inni toy inni başladı. Men aytıp berseň aýdym. Men kaýna yan kaýdym. Men aýtjak şonu. Sen inni ktoya sen öwrün. Ondan sen inni ktoyda aytıp beray. Bolýarmy? Ýöne inni toy etsenem men kiborsun bir almadın şonu. Yo sen kşo. Epinna onda börmen şäherdim bolýarmy? Hawa şäherdiň Onda yan bolýar. kaydym bersek men şäherdim bolýar. Hawa. Onda nikitoydaydı versin. Hawa, ana. Aýdym. Ana. Bolýar. Bolu dämi? Onu men aýtjakdym men kitir şol epenna. Bol sen kşolaydın. Ayttırma Ana hiç bagşagan öz aytda. Şo sen kvolsun. Ay hawal basa. Ana. Ana, Men kvolaydın yerine düştü. Ay, ne diýersin ana? Ne diýersin men? Toydan topuk şo diye ana soğuk domallyk.